Bismillahirrahmanirrahim. Davud peygamberin buun gurrunu dininde mekam durma var adı. Dininde yani Hudaýyň radyçylygyny tapmadan çürüm mekam bolmaly. Bir gün kuşluk vakti Hazreti Ömer namazyny tesbihini uzagyrak okapdyr. Aham yoldaşları gözleşip duran hi bun töketmedi uzagyrak okuydy. Hazreti Ömer tesbihini, namazyny, dogasyny tökedenden soň yoldaşlarynyň arasyna gelenine yoldaşlar aýdypdyr, bun uzak okuyduğunda kuşluk namazyny, kuşluk diýen günnogondan sonra okulayan tesbihler, namazlar işrak diýilýär. Hemişekiden uzakrak okuyduğunda bu näme boldy diýipdirler. Hazreti Ömer el-Faruq radıyallahu anh aýdypdyr, ola güne akşam okuyan tesbihlem, Kur'an-ı Kerimlem namazlanmady. Ötün akşam şoň bir nemesini, bir mykdaryny okap bilmedim. Ey şu qalmasyn nip, şu mahal şu ötün akşam qalalar okuyup durnipdir. Oham Kur'anyň delil okuyup durýan qaýady. Hudaý Taala gije günnüz iz we iz goýdy. Günnüz we ötün akşama Allaha şükür ibadet bilen geçdi diýer ýany. Ya bir ýalňyşyp günah etsen, ötün akşam ýalňyşyp günah edadım bagşlamayan jan Hudaý diýer ýany. Hudaý Taala gije günnüz iz we iz, gije günnüz goýmadymy diýipdir. Kur'anda da barahim diýipdir. Muňa adyna näme diýýärler? Muňa adyna dininde mekam bolmak diýýärler. Batyr Hudaýyň radyçylygyny tapmada merd oglary, merd adamlary denana bolsun, erki adam bolsun Allah söýýärler. Biz özümizden ýaltalygy aýyrjak bolmaly. Bir neçe ibadetlarda, hassa farzlarda, sünnetlerde yaltalyk göwrämde geljek bolsa, iýmitçigimiz sebep bolýan bolsa, iýmitçigimiz adaltmaly ýa ütgötmeli. Öz tebigatymyza agyrlyk getirýän bolsa. Ýok, iýmitçigiň gurulunda öz imanyň, öz diniň artdyrmak, enerji, kuwatyny artdyrmak boljak bolsa, kuwat, enerji diniň artdyrmaly. O da näme menen artýar? Allah'ın dostları bilen oturşmak bilen. Nämenen artýar? Hudaýyň dostlarynyň gurrunyn eşitmek bilen. Nämenen artýar? Hudaýyň dostlarynyň gurrunyn okuymak bilen. Hudaýyň dostlaryna sataşyp durmasaň, ýeki özüň gezip bilen ýörüňde şeytanyň bernamasy, dünýäň alawol bereweri adamda din mertligini aýyrýandyr. Her kim bolasyn şo tarap. Davud peýgamber mesjidde ýekeje Allah'ın tesbih sanat zikredip oturmuşdy. Mescidin kapsynda da ferwazlary varmış. Her kim sorugy bolsa mescide salmandyrlar. Ibadetgasyna. Bu mahal bark bolmaýa zikr noti, tesbih noti diýenmişdikler. Davud peýgamber mescidde Allah'a ibadet edip halwatda oturmuşdyk. İz tasawwarul mihrab. Mescidi ibadetgasynyň diwarnyň üstünden iki nefer mescide böküpdir. Nigahwallary, aragullary saklap durallary bilmän galypdyrlar. İz dakhalu ala Davud fafazi'a minhum. İki nefer Davud peýgamberiň ibadetgasyny böküpdirler. Davud peýgamber näme boldy dip gorkupdyr. Allah'ın kelamy. Fafazi'a minhum, gorkupdyr. Hoşeýle seslenipdir. Qalu la takhaf. Ol ikisi aýdypdyr. Korkma ey Davud peýgamber, ey Davud padşah diýipdir. İnşallah işte derslerini aýdyn häzir öwrak düşeýin. Hasmani baga ba'duna ala ba'd. Biz ikimiz iki doganypdyr, dawaly bolup geldik sana diýipdir. Fahkum beynana bil haqqi ve la tushdit wahdina ila sawa'is sirat. Ey Davud dogurjan hökmet diýipdirler. Indi görünüp durşundan bir edepçilik de. Bir insap bolma, zalim bolma, bize doğru yol kökez diýipdirler. Davud peýgamber bular zorlamandyrda, qıssamandyrda. Hop dawager bolup gelen adam odal inanyp gelýär. Bu mahal Davud peýgambere nasihat bermeli wagt därahim. Sen aýtjak bolsaň başga bir wagt aýt. Tarafyň ýüregine agyrtýar Davud. Sen soragyň sonra inanyp gelipdirsin. Hulasy iki nefer diwardan böküp giripdirler. Davud peýgamber de ibadetdemiş.
Davud peygamber tiskinip korkupdur. Tiskinmek, korkmak adamın tabiatına bağlıdır. Ol peygamberliğe, ol Hudaýyň dostu bolmaga zerer berýän nädir? Korkmak bir wagt zererler, dinine zerer bersen, korkup ibadatyna zerer bersen, korkup günaha murtekep bolsaň, bir joda gördüň, başga gördüň. Hulasa, Davud peygamber korkupdur, ol iki nefer aýdypdyr, korkma diýipdir. Biz dawaly bolup geldik, soragymyz bar. Dogryny kesipdirler. Zalim bolmaha diýipdirler. On bir keplepdir, şemen doganım diýipdir, 99 goýuny bar diýipdir. Men de birce goýnum ma diýipdir. Faqala akfilniha wa azzani fil khitab. Goýna ber diýip diýipdir, özü gatkipli diýipdir. Zor aýt diýipdir. Bir forma aýt diýipdir, ýüdüni galyp berjek bolýan diýipdir. Ýüde galyp berilmeýär da bir zat, ýüde galyp berilse berdiň bolmaýar. Davud peygamber aýdypdyr, doganyň saňa zulmet diýipdir. Şo bir goýulla, bir goýuny bir dowar, bir goýuny badyma. Şoň ýüdüni özdepdir. Doganyň saňa zulmet diýipdir. Ha şu köplerce şerik bilen bir iki ortakly derrew ortak şerigine zulmetçik bolup tudaş adamlaryň köpsü diýipdir. Hewre imanly, amele salihly bir adam bolmasa ortak şerigine hyýanat etjek bolup tudaşy diýipdir. Ine men manasyny aýtjak, onda da ştaýy Imam Azamyň hukmy Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın eden işinin secde. Ey cemaatim, memnun boyunda bir secde vacip işte. Men sesim daşardan eşdiýärler de. İşte inşallah mübarek tefsir tamam olanda dehreti olsa secdesin, yoksa da öýüne baranda secdesin. Allah'ın emri hem memnun boyunda vacipta. Şu tarafın yüzünü gözlep, doğunun sana zulmet ya deyiptir. Ona çeliği biliptir şu iki nefer gelen fereşte. Ve Allah Zülcelal imtihan üçün Davud peygambere iyi veriptir. Hudaýa men yalmıştım deyip secdeye kaşın gidiptir. Davud peygamber şu hükmü kesen boyuna derrew bilipdir, ol iki nefer fereşte gülüp de çıkıp gidiptir uçup. Ona çeliği Davud peygamber Hudaýa yalmıştım men deyip secdeye kaşın gidiptir. En sada ve en ansat ve en görünüp duruşu imanına, aqidana zerersiz görürün şu manasy. Ne manasy? Davud peygamber tarafın kefinini eşitmeli. Şuna aýtýanyna näme diýen diýmeli. Şuna aýtýany dogrymy diýmeli. Tarafın kefini önçek eşit. Bir nefer sen yanına ağlak gelýär, hem saýaň gelip hem saýaňy yamanlaýar, derrew hawany berme. Sen yanına gelip bir nefer özüniň dogunundan zeýrenýär, o men ona gowadym qadiýadym, sen dogunyň bijiremişdik diýäme. Bir nefer gelip zinanasından zeýrenýär, bir nefer gelip ärinden zeýrenýär, men ona gowadym qadiýadym diýip kefine hawa berme, dinine zerer düşer. Davud peygamber şu bir goýla ýüzüni gözläp aýdypdyr. Sana zulmet diýipdir. Ine şun beýtmellädi. Näme etmeldi? Zalimyň ýüzüni gözlemeldi. Sen näme şuna şeýtýänmi diýmeli? Mezlumyň ýüregini beter agyrtmellädi da. Bir de tarafın kefini eşitjek ki işte kulak açacak. Bir belli bir azi ikisinin kefini eşitmeliligi. Ýöne onu da ýanky hükmü häzir aýtmellädi da. Näme etmeli? Hop sen aýtýaňdy näme? Şuna hala görünüp durşundan sen şuna zulmet edýäň diýmeli. Zalimyň ýüzüni gözläp keplemeli. Mezlumyň ýüzüni gözläp keplep ýüregini küdemeter agyrtmellädi. Derdini duz goýmaly. Zalimyň ýüzüni gözläp keplemeli. O bir goýlyň ýüzüni gözläp keplepdir. Davud peygamber. Derrew ýalňyşyny bilip de häzir basym howluk hökmedildigini bilip de secdeye gidekana Hudaýa men bagşla diýipdir. Hudaýa men bagşla diýipdir. Allah Zülcelal aýdýar Davud peygamberi mağfiretime sallym ve inne lehu indana lazulfa ve husna ma'ab. Davud peygamber men ýanymda yaqin derejesi beýik makamy bar, cennet jaýy bar diýipdir. Ey Davud peygamber ve ey her kim ki milletin içinde hükmetýär. Qazi bolýar. Ýa enataýyke gyzynyň kefini eşitip, oglunyň kefini eşitip, dogunyň kefini eşitip, bir ene dädeýike oglanlarynyň biriniň kefini eşitip hükmetjek bolýar. Ay o jere bolsa men sana falan ýere sana bererin diýe. Häzir o dogunyň kefini eşitmäni. Her gaýsymyz bolayly, Hudaýa aýtýar. Adamlaryň arasynda dogryny kesipdir. Öz ýüregiňde bir heves etýän ýygyna düşäme diýipdir. Wala tattabi'il hawa. Kelläň ýygyna düşäme diýipdir. Şeriat Allah'ın emriniň ýygyna düş. Sen hökmetjek bolsaň, ata bolsaň, däde bolsaň, qaqa bolsaň, ey ulukon imanly denana, ýaşynyp subhanallah diýen bolwatyň. Sen ulukon denana bolsaň, bir rat diýjek bolsaň, tarafyňda bir kefin eşitde. Özü subhanallah diýen bolup ýaşynan bolwatyň, näme diýip bir ýerde derrew zalim bolýan? Näme diýip öý ýykmaga sebep bolýan? Näme diýip öý ýykan bolýan? Allah'dan gork. Allah'a jogap berjekdirsin.
Allah'a cevap verecektirsin. Tarafında o kefil eşit da. Taraf näme diye? Davud peygamberin derman peygamber padşahın dersleridir da birleri. O da haçan sen häzir bir zat hüküm keşek bolsaň. Hop, indi sen bir tofar adamma aslında hüküm keşek gel. Hem sayasynyň öýüne bar ya. Boýdoşunyň ýanyna ya dostunyň ýanyna dogonundan zeyrenýär. Hop sen däde de, ahunna, qazide, hakimde, hükümde keşekke. Awala maňa aýdyp ýörmedi. Bar aýdasa da her şeylemedi. Sen tarapki eşdiye bilemi deyip başka yerlerde falan iyi şeylemiştik diyemeli. Häzir hiç zatdan haberi yok. O tarafın kefini işten akkibi. Şayet kefinin iyili olsun, aytmayan olsun, qasam içse de. Özüm görtdüğünü şayet de iştiba etýän bolsun. Şayet de tarafın kefini eşitsen, görsen bu şu zalim olsun. Ozalkan aydylanlar bir wagt bir qazyň ýanyna gelip bir gözü oýuglamışdyk da. Cenab-ı Gazi deyiptir, men bir gözüm oydu deyiptir falan deyiptir. Gazi imanlı adammıştır, hüküm kesmendir. Men göreyin häzir deyiptir, şayet sen tarafın iki gözüne oyup gelýän bollaň deyiptir. Şayet sen tarafın iki gözüne oyup gelýän bollaň deyiptir. Şayet sen tarafın iki gözüne oyup dargatyp gelýän bollaň deyiptir. Sen gözün göre kana men hüküm kesip bilmer nahim deyiptir. Hemmemde de şeyledir. Hemme imanlı adamlara şeyledir. Men bu zatda ben işim yok diyor. İşin bolmaly bolsa häzir tarafın kyny eşitjekdi. Din, iman, musulmançylygyma zerer berjek däldi.